Salam hormatly watandaşlar. Ilkinji nowatda aýtjak bolýan zadym, men öz YouTube kanalyma video ýüklemek bolanok. Şoň üçin men öz çykyşlarymy Saparagan sahypasyna dowam etdirmekçi. Ýöne bärde bir zat bar, şu 10-15 minutdan ýokary videony men Saparaga uğradyp ýa ýükledip bilemok. Şoň üçin gysgarak görnüşderini çykyşlamy. Ýöne öz sahypam düzelýänçe ştaýda çykyş etmegi makul bildim. Birinciden, sizin hemmäňize hat ýazan watandaşlar, şol kanal boýunça ýapylany ýa YouTube'un çıkaran kararı bilen nägile bolanyňyz, närazylyk bilen bolanyňyz bildirenligiňiz üçin, maňa duýgudaşlyk edeniňiz üçin hemmäňize Taňry ýarkasan aýdýan sag bolun, toýuňyzda gaýsyn. Onuň eden teklipleriniz var, olar üçin hem gaty minnetdar. Bir toparyňyz diýipsiňiz. Şunu täzeden biriniň adyny açsaňyz mor ýa öz adyňyzy ýakdyňyzyň adyny o kanal beýle goýun, täze kanal açaýyn. Ýok, adym men onu etjekkäl ilkinji nowatda men o tak näçe zähmet siňdirli, siziň 10 miňlerçe utaýdy, belki 100 miňlerçe emeleňiz, ýazyly zatlar bar, kommentlaňyz, like'laňyz, beýleki zatlar bar. O yüzlerçe goýulan video rolikler bar, halkyň sesinden ýaşlaryň döredejiliginden onu olary ýeňillik bilen taşlap biz onuň başy manasynda onu hökümet ona bergen ýene de o beýlekinem ýapmagyň uğruna çykardy. Ýok, biz onuň üçin göreşer. Näçe? Men beýti baýdýan sebäp YouTube'un kada kanunyna garşy gidýän zatlary biz özümiz diýem zagam, edem zagam. Ýöne şo geçen ýalňyşlyklar men aýdyp geçdim. Birinciden şol adamlaryň paýyş sözülmegi gerekkäl, ikinciden şol ýanky beýleki aftar hukuky ýa-da aftarlyk hukuky beýleriniň döreden videosyny, roligini alyp ýa sazyny öz adyňyzdan goýsaňyz, olaýan edebi ogurluk ýa-da plagiat bolýar. Türkmenistanyň içinde her bir başy, her bir sazan edip oturanda adamla pikir edýär, bize de bolýandyr diýip. Ýok, bolan hak adamlar. Ne şolar ýaly tapyp onun şolar ýaly zadyň üstü bilen hökümetiň adamlary ardy edýärler. Diýär şolaryň awtorlaryna aýdýarlar, ardy edin, ine biziň sazymyzy ýa sözümüzi ýa suratymyzy alyp ullanypdyrlar. Bizden bir ruhsat diýse, onuň üçünji gezek duýduruşdan soň YouTube şonu ýapyp bilýär. Şonu hem etdiler. Indiki çykyşlamada berk bolar soňra. Men ozalam aýtdym, uğratmaň, ýazmaň diýip. Ýöne bolan hakda başla ol adamlaryň uğradyp duran zadyny men şonsuzam gelýän video roliklaryň 20-30%-ni ýygyna gaýtarýan sebäp o taýda paýyş sözleri bar, ýa ýurşuňa meňdeş bar, ýa beýleki döwletleriň ýol başçylarynyň videosy bar, ýüzi bar, men olary kabul edemem. Ýöne şonda da näçe akylly işleýär diýsegem geçipdir bir küç ýerde, ine olaryň bahany sebäp ol bütün hökümet biziň garşymyzda işläp oturdy. Ýagyňam tanamak gerek. Şoň üçin bolan iş boldy. Ýöne biz hökmen göreşer, tanasa bolun bir topar teklip uğradypdyrlar. Ine mana da şey diýip ýazmaly, beýdip ýazmaly ederson hemmejigini ine şu hepden içinde näme bolýar görel ine hepde açaly. Oňa çelli men Saparaga bilen şonuň sahypasyna çykyş eder. Bärdäkilerim görüp otur, ol men sahypamdakylara da aýdym, gelseler bärde seretseler Saparagan sahypasy. Öňde soňda Saparaga bilen bir iş edip otur, watanymyz üçin, halkymyz üçin, onun üçin bärde bize paýlaşar zat ýok, goý bolsun bilelik deden işimiz bar. Inni esasy ýagdaý watandaşlar ol pikir etdiler. Küçülmäri men ýok, ekranda Saparaga da öz işler bilen meşgul pikir etdiler ine bular eli sowaşdy, ýa näme boldy, saglykmy, gurgunlukmy näme boldy? O ekranda ýok, ýa işden el çekdilermi, ýa hökümet bir zat diýdi. Ýok adam. Biz bu ýolun 30 ýyllap barýar, hökümet ol bir sahypany ýapan bilen biz işden elimiz sowadyk da. Ýöne ýagdaýa görärek işimiz başlaçarak alyp barýar. Hudaýa şükür ýurdun içi bilen günnelik gatnaşygymyz bar, ýurdun daşynakylar bilen gelýän hemme hatada jogap ýazyp otur, jaňlary da ýetişbildigimizden jogap berip otur. İş öňküligine gidip dur, ýöne bir asaýan ýerim, ene şol öz sahypamda günnelik edýän çykyşymy edip bilemek, ýa-da gelýän roliklaryny otak goýup bilemek. Olaryň näsip bolsa gelýän roliklar hany Saparagan saýtyna goýur, tapawdy ýok, öňde soňda halkymyz görüp otur. O taýda da bu taýda.
Ene bir aýtjak bolýanda. Ýöne watandaşlar esasy mesele näme? Esasy mesele ýurdun içinden kıyardy. Ýurdun içi gaty agyr. Şol koronavirus sebäpli. Ana özüňiz bilýäňiz ýanwar aýyndan bäri, şu ýanwar aýynyň aýagyndan bäri şu günne şu meseleni gozap gelýär. Şol Hytaýdan haçanna bir 3-4 reýs samalyotdy biziň şu Hytaýda okap beren studentlerni Türkmenistana getirilip lewapda karantina goýulan gününden bäri biz aýdyp gelýär. Bu kesel bilen oýun ederýär kesel däl, munyň öňüni almaly, muny şahsy her bir adam berja etmeli. Gigiýene borçlary bar, hökümetiň etmeli işleri bar, döwletiň ýerine ýetirmeli borçlary bar, halkyň öňünde konstitusiýon borçy bar. Şu zatlary barada aýdyp geldik. Hiç bir şu zatlar etmedi. Ne halk berja etdi şahsy gigiýenani, ne de hökümet halkyň öňündäki borcuny ýerine ýetirdi. Şonuň netijesinde de ene bir kesel ne mewjap şu gün apagaýyna in ýokarsyna ýetip gelýär. Hökümet muny 6 aýlap, 5 aýlap giýdäk gel fevral, mart, aprel, may, iýun. Şoň inni şu kesel inni saklarlyk ýagdaýy ýok. Döwletiň 5 welaýatynda da şu kesel mewjuddur. Hökümet ona ýürek kesellen öldü diýsin, öýkün kesellen öldü diýsin, cesedini ýaksyllar, ol benden ya aýtman gömsüller, ya telefona sarap gömsüller. Ýöne ol keseli ya ukol edip öldürsüller, öldür ters ukol ber. Keselin aýramalygyny öňüne almak üçin. Ýöne ol kesel indi mewjudlar watanda. Yine de bärde aýtmalylar hökümet şu keseli giýip saklady 6 aýlap. Onu hemmeňiz bilýän. Bar zady ýok edip görkezdiler. Ay ene ýüzärlik ýaksan, ene keselge diýermiş diýip ol ýanky täze dören tebip bar, Gurban Ulyň kitabyna ýazylypdyr. Hemme ýerde muny tütedip başladylar, hani kömegi. Hemme ýerde hökümetiň ähli çaresi geçdi. Geçen aýyň ahyryna çeldi. At çapsa da milleti üşürdüler, it uruştursa da milleti üşürdüler. O buralayın aýdýan elbette. Yani ol ýygnaklarda da gidip ýatan zallar adamlaryny qaryny kynedip, Gurban Ulyň programmasy, Gurban Ulyň yglan eden zady şol, arkadagy şöhrat, näme gahrymany şöhrat, aýdymçylary bilbil bolup taýrady dogry zallar için. Şeýdip adamlara kesel ýaýrady. Duýdurdyk aşunça dedik. Barman görünmän köpçüligiň ýerine. Milletimizden bağışlan bir şeyle bir ägmedek pikir edýär, ol goňşyma gelen betbagçylyk ýa kesel maňa gelmez diýip pikir edýär. Ol kesel adam taýlana, baýlygym taýlana, baýy garyby ýok hemmesi gidip ýatyr, ne daşar döwletler halklarynyň ykbalyny görüp otyrsa günnelik eşdip otyr. Şonu biz halkymyzyň aňyna ýetirip bilmedik, gynasagam. Şu biz gynasak diýen biz şu ýurdun daşyny akylar, ýurdun içinde galan hosarlymyza, dogonarlaşlymyza şonu günnelik aýdyp golagyny goýup durmalydyk. Şolar köpçüligiň ýüşen ýerine barmalyk üçin şonu etmediler. Dukarlaryň awatynda da halkymyz, bankyň eşiginde de suutgalap halkymyz saç ýol oýnaýaly, uly depeleşik diýip habar geldi. Transportda da halkymyz, nire barsan halkymyz, bazarlarda da halkymyz, toýda da halkymyz gujoklaşyp görüşýärler. Ýa-da da şu üýüşüp otyla bir jaýyň içinde 40-50 adam. Ondan soň içinde bir keselli ählisine ýerdi. Inni hökümet burçaga bolu näme üçin? Olam ýene de şu halkyň eden hereketi. Imen sizin eden hereketiňiz üçin adamlar. Türkiýede, Kiprda, Amerikada edilen çykyşlar bar. Şu taýda edilen talaplar bar. Ene şoň esasynda saytlarda edilen ýeme bar, çykyşlaryňyz bar. Video rolikleriniz var, halkyň sesini kommentlarda ýazýan zatlar. Şolaryň hemmesini men aýtdym, men sahypamda saparagan sahypasyny 40-dan gowrak döwletiň wekilleri şolaryň ýöreýte gulluklar seredip oty analiz edýärler şu situasiýa. Döwlet ne derejede hökümet näme işleýär, halkyň umumy garaýşy nähil. Şu üç doğru elmidam olar seredip günnelik baha berip döwlet ýol başçylaryny ýetirip otyrlar. Ene şoň netijesinde esasanam soňky şol iki çykyş bar Amerikada edilen, iki şäherde Washington bilen ýa-da New Yorkda. Ol halkyň çykyşy o taýda hiç bir partiýanyň
ol emgiyetçilik hereketiňem hiç bir oppozisioneryňem o taýda elem ýok, işem ýok. Şu taýda biziňem o taýdaky halkyň özi etdi. Adamlaryň özi öz garaşdanlyk duýgusyny, borjuny ýerine ýetirmek üçin öz aralaryna jemleşip köçäçikdir. Berekella. Ine şolaryň eden çykyşynyň netijesinde ahyr soň bütün dünýä saklaýyş guramasy öz wekillerini aýyň 6-syna Türkmenistana uğratdy. Ine 7-si, 8-i ikun olar şo taýda. Olar näme seretmeli? Şol keselhanalarda näme bolup geçe, näçe kesel bar. Şunu öňünden gaçyp gurbany bolup, şolaryň geljek keselhanasynyň içini boşaltdy. Kesellerden hakyky koronavirusly keselleri türlü ýerde, padwalardamy, başga ýerdemi, ol polimeksiýaly öňkü karhanalaryň opşitlerine şo ýerlere gitdi. Sebäp gelen 5 adam o opşitler aýlanasy ýok ýa ýerdemiler. Olar şol resmi keselhanalary bar. O taýda da näme bar? 3-4 sany öýken keselli ýa bir şular ýaly tuberkulozyny goýýarlar. Bollugy tordy. Olar şeýdip halkara jemgyýetçiligiň gözüne çöp atjak bolýar. Ýöne şu taýda biz huşarlygy elden bermeler. Şoň üçin hemmäňizden gaýyş adamlar şol bütün dünýä saglygy saklaýyş guramasyny siziň her biriňiz şu habar eşdeňizden hat ýazyp başlaň. Ingliz dilini ýazsaňyz da bor, rus dilini ýazsaňyz da bor. Şol bütün dünýä saglygy saklaýyş guramasynyň baş direktorynyň ady, familiýasy häzir okap beriň. Tedros Adhanom Ghebreyesus diýär. Tedros Adhanom Ghebreyesus. Ine şonuň adyny hat ýazyň. Ine men personalny ýazýan her biri. Ine men Türkmenistanyň raýaty häzir gün men Türkiýe döwletini ýa beýlekde ýa-ni rahmet migrasiýasyna ýaşap işläp ýöne ýyldymda enem, atam, çağalarym, dogurlarym, jigilerim galy. Bularyň hemmesi şo koronavirus 19-nyň howpasyna. Sebäp bütün region ýaşalyp oturan welaýatymyz, etrafymyz şol keseliň howpasyny habarlar gelýär, ol keselläpdir, ölüpdir, jaýlanypdyr, jesetlerini eline berenat, ölen adamlar telefona dolap, üstünde ýanyna polisy, ýüzüne masranak görkezanakla jaýlaýarlar. Ine dün şo Aşgabatdan giýje geldi, şuň giýje, şo habar. Aşgabatda her günne pesinden 20 adam koronavirusdan ölýär watandaşlar. Onu hem halkaýdan atlar. Düne gömmeli jaýlamaly bollugy tordy, ýüzüni açmagan bolana. Telefon paket bilen getirýärler. Ol Aşgabatyň demir ýol keselhanasy bar öňkü. Ene şonam häzir durşuna şol ýanky karantin edip goýupdyr. Sen getirip görkezip keselhananyň içi boş, ýanky maneken emelerdi o taýda. Akalatyljy. Ene maskaly ýüzler, bizde kesel ýok, keselçilik ýok. Hakyky keseller bolsa ya öýünne ya ýerdemilerde ya ýene bir ýerlerde satmadyn. Şu 5 sany gelen adama görkezmezlik üçin. Şoň üçin şuň kun siziň hat ýazmaklaryňyz ören wajyp we gerek. Gaýrat edin, ýerli ýerden şundan başlap ýazyň rusça ýa-da ingliz dilinde. Şo guraman adyny ýazsaňyz ine Google'dan çykar. Bütün dünýä saglygy saklaýyş guramasy başlygynyň ady. Ýazyň şo tak. Şumal komissiýanyň şo taýda ferediň meselen men Lewap welaýatynyň Farab etrafynyň ýaşaýjysy şo taýda koronavirus mewjurya siz öz uradan adamlaryňy komissiýany şo taýda uradan Aşgabatda oturmasyn. Allap görkezýär plan keselgana o taýda o keselliler ýok, keselliler öýüne ýatyr. Gaýrat edin biziň barlaň ýa-da da şoňyň ýa-ni Oktyabr raýonyny. Sany sajagy ýok adamlar, kesellän. Ugrasdylar şo tak şol komissiýa. Siz aýdyn, siz haýyş edin, siz talap edin. Şonna bolar adamlar wagty geldi. Öz ömemize özümiz hosarlyk etmeli. Gynansamam şu taýda ine 10 minut wagtym geçýär, men uzak gurlap biljekkä. Nesip bolsa eger wagty bolsa şuň saparagy bilen çykyş eder, şu meselen şo taýda dowam eder. Onu hat ýazmak bilen bolum, o ştada kommentlarda aşagyna goýarsaň, men çykyşym saparagankyda ýöne ýygynym. Siz men sahypamdaky adamlara da ýetip bilersiňiz, goý gelseler olam bärde seretsinler. Netije çykaryň watandaşlar, şuň kun gerek. Siz şonu edämeli. Gaýrat edin, saglygyňyz sag oturun.